Ha. Ýok, Röwşeniňki ýok. Sag bol dostum Amerikadan bizdenem Amerika salam. Anna geldim oglum üçin diýýär. Bor dostjan. Indi bar oglanlaram gidip barýar. Nesip bolsa toýlarda didarlaşaly. Toýa näçä gelýäň, Ylýas? Toýuma çagyrjak seni. Nemedaý, jaňlaşaý, jaňlaşaý dos. Batyr gazak özüňede salam aýdýalar. Oglanlar. Janyň sag bolsun diýýä. Bulara. Geçsene geç geç. Yo geçsene o. Bu indi köpeldi bular o. Ýatma diýä pul bar ýa diýä birä seret muny. Birä seret muny. Ýapma diýä. Getire getirmeseň ýapyp dur ne bular. Geç ganyň jan aýtsana. Tawusym aýdym aýdyp beräý. Neme gyzylarbatlylar üçin diýä. Tawusym diýme özüň aýdaý. Lýuboý bir tawus aýdaý. Salam oglum diýýär. Arkadagly Serdarym haýyş diýýär. Geç onda. Bor lýuboý bir aýdym. Geç aýdaý. Tawus däl lýuboý bir aýdym aýdyber. Gaýgysyz Allaýarow Ylýas salam. Polşadaky Polşadakylar häzir aýdarys nesip bolsa. Merdanjanam ýatlarys häzir nesip bolsa. Sag bol Şemşat. Waleýkim essalam Musa. Hawa tanaýan Maksat Mukymy Maksat kakany gowy tanaýan. Tanamasaň bolmaz agam.